Kalby mehriban zenanlar. Ha? Kalby mehriban zenanlar. Bizim ömrümüzü bedenler. Wasp etmälisiz nenem. Mehrem uyam käbä menem. Diýip kutlayan menem. Günniz hoş giyse hyýalym. Enaý gyýdym, aýalym. Siziň bilen söýler. Siziň bilen dügünörsin eme öwünörs. Siziň bilen törler köşk. Garnymyz dok, awa deşik. Ýylgyrsaňyz bolmaz gahar. İsteýän wagtyň taýyn nahar. Siziň bilen dünýe tämiz. Siziň bilen durmuş kämil. Güllek görmegey görküňiz. Ýylgyrşyňyzda erkime. Gözleriňiz taýy aýyň. Sözleriňiz mehrem bilaýym. Waspyňyza taýyn menem. Baraladam qaynenem. Ýa-da meňzeşdir göwnüňiz. Siz bilen nurly ömrümüz. Ýöne käte bolsak deňrek. Ne desiniz biraz kimrek. Siz demlenmez çaýymyz. Hem yetmez mehr payımız. Çağa seredensiz. Buz kalpleri eredensiz. Bagta bessensin seneler. Ýylgyrsyn mehrem eneler. Bolsa zenallar bagtyar. Arka dağlı il bagta yar. Tarifiňiz taýsyz kitap. Pek mehirden gatly bolsun. Bayramymyz kutly bolsun.